Hemen ve selamet salanlarım. O yaşlarım adına yeni bir kere duetimiz batır bilen. Bugün toyları yaşlar karşılamana var ya. Böyle çıktı dedim medali. Sen atışına gel. Esik varsa kalandan lütfen paylaşın. Ha? Berginiz var mı? Misalçı kime? Hopsi, men umum soru öğreniyordum. Ben sizden sonra öğren cevap vereyim. Bergin var mı? Bergim yok. Bergim kan. Allah Teala bergim kan. Hay ağzoluk var o. Beri zaten mı? Bergimiz bar. O. Bara ena taң öňünde bergimiz bar. O maşgalan öňünde bağ ekmekten başlap öý gurmak üçin bar ya da o bergiler. Finans taýdanam ýaşap ýören jaýym Hudaý şükür edaramdan jaý berildi. Ipoteka. Şo bergim ma. Galan Hudaý şükür ömrümde öň kime algy bergi bar zat bolan bolsa mene dogry geçirme o. O men özüm ýekije ýerde bir ýaňky o zatlara goşulyp bermändiň. O elimdäki barja bilen oňup beremdiň. Şeýdi we getip ber bergisiz. O inmen bergil bolmaly bolmadyndan. Assalamu alaykum dostlar. Bugün bir klip düşürdük. Üç köşük içinde sarkazmda bolan bir aýdym işletdik. Şoň klip etdik. Ahmet ağam sağ bolsun tarapdan bize bu klipde gollugyny berdik. Endi şu taýda öňünden klip bilen baglanşyp bir zat aýdasym gelýärdi. Men hemme tanaýasyňyz we meşhur aýdymy damdan soň hasam meşhurlyk başdy. Ýöne ondan öň benim esasy şol Bagymrat Hamdamov Halifa bilenem çıkaran aýdym ondan başga da halk aýdym sferasynda men kän toýda da gabat dinledim de aýdymdaky aýtjak bolnanda da has goýun serilmegini isleýän dogry sen ýanynda jany aýdaýyn de bu taýdaky bana klip görenizde aýdymy dinläningizde sözler has ünsü dinläningizde hem ağamyň ilk sonunda aýdan zady bar şonu goýup dinläningizde hazam goýup düşünip bolar we gowy bolar. Ýene bir gezek sawalny aýtjanym ama şu gün beren golda üçin onsoň hawa. Emmämin fonu işlerler. Emmämin erkin rahmet çekýär. Şowry orun haýyryny görmýär. Hawa. Kemişe bena nemede TikTok'ta da bloggerlik tarapyndan bakýar. Sonra ýa-da meşhur aýdymçylar tapanda sonra berýän. Afterski aýdym, cover aýdym. Ýa-da biziň Tapaw diými? Biziň dinleýijilerin arasynda ogurlyk diýip aýdymlar diýip agzalýar ýa-da cover accountlar barlar üstüne hüjüm etmesi bar ýa-ni. Şu aradaky tapaw näme ýa-da näme bu mesele näme bir pikir aýdyp geçer. Nimede? Şu her adam öz pikiri bar, hem adam pikirini gollamaly, öz pikirini aýdýar. Käbiri gadaplanmak, käbiri öz pikirini aýdýar, käbiri düşünjesidir şu. Ýöne men aýtjakladym. Bir zady bilýän. Hatta käwa ogurlyk diýe dogry mi fasol ýasiden çykyp bolno, after style'dan bilýän, aýtdylar. Ýöne after bilen kawerini tapawdy, gaty ýerlikli sonra bir zafar bilen jogap berdi. Belki kawer after bolmagy. Ýerine ýetirip bilsen we halk bu kabul etdi. Halk bilen aýnama. Şoň üçin dinleýijiler elmadan memekli ölen. Salam dostlar, hemmäňize bugün ýene-de oýun oýnaýarsyk. Oýunyň şerti. Şu taýda bir giden daşlar aýdymçylar bar diýe. Jiglemede ýalyp durşun dinleýän aýdymçylaryny. Belli aýdymçylar. Aşurda ma türkmençiler mami? Garym atym diýe. Bolýa. Alias 5 sekundyň içinde şoň bir aýdymyny ýatlamaly. Ha, boldy. Sen bilmedik ýa-daýynda 5 sekundyň men bilsem sen utulýan. Bilsen bilmesen utulýan. Bilmesem utulýan. Ha, ýöne utulan ýagdaýynda nähili bolýardy? Gonçu, trener dostum. Şoň owuljugy, bokso, ýaşa gatnaşy. Ha, men aýtdym, Rahim ki biz oýun oýnajak, utulan ýagdaýymyzda şoň gerek bolýan dilat berýär. Aýsy, bu edipsiňmi? Da, perçakka, kapalak. Başlandy. Murat İşanlıyev. Nime, şu gowaýdym ma. Bar. Dur. Deme dur aşkava. Aşkavadyň akşamlary, gözelligiňi görüp koşar. Aşkavadyň akşamlary, kalbyň
yüreğim coşar. Murat. Ana. Nur meredir Halifa. Aha. Leyla ha Leyla ha. Erjem bayma biliyor da Nur. Billen. Ama sen işte ansadraklar çıktı. Üyedin Allah koyansın sen. Arsi. Arsi diye. Satacak da böyle ama. Arsi. Antatçı o da onu. Arsi. Bol ho bile. Arsi. Var. 2 Arsi ne yapayım bu? 3 4 Yani 5. Bol sen. bilemem. Yardıma şunu bırak. Ben şunu bilmeyen olsun. Özüm bilýän mi? Şunu Oo, bilmeýän. bilýän. Bol ben aytaydym bilýän. Hem aydın mı? Bol bir aydym aýtdy. Hem aydın bilýän yer onu okmay. Gusro jok kolýada. Bol Yo bilýän. harsın bilýän aydın. Bol bir aydym, bol bir. Gaş ortaydym mı neme dip var. Men bilýän türkmen aydym amma. Çok mulaymet bereyim mi? Onu. Arzular arzular. Ay bu başka bir şey aydym. Arsi seret. Ya ben çok Dostran görüyorum. Bir aydym bilen o. Utuldum men. Sen tullum. Perçatka diye. Bollu perçatka alıp berýän men. Davay çek. Gittik. Grupa seri. Gruppa Cerebro diýen. Bildim. Grupa seri bro. Ey sana anlatırma veya bilem. Men atlayanlar olana ne alaydım ben? Дыши со мной, отражая тени, мы танцуем под водой. Со mной. Kap alıp berýän. Badişo eden. Hava. Daşta. Anmış Armış baba. babayf diye. Şunu aydınlar var şunu. Var. Hmm. 2 3 Alıp bilmedim Dört beni, söýgünüň howy. Dolanan dünyamda barlığın gowy. Bir ýyl 10 ýyl däl gül ömrüm boyu. Men sana garaşdym. Garaşdym. Bu aydın uy göreşdirin. Bilmem Udaya görünmedi bir açıldı. Brillan Davay görüm. Davay. Evet mekan. Leyla aşağıdır diyor Halil. Yine aydın şey hem aydınların diyeceğim yanlışan yani bilýän aydınların kapayın bilýän. Yani sen bilýän sen öýdemok. Şoň üçin şunu bilsen üçüncüyü tawada men at berýän. Davay näme delli? Hemme sen alıp berýän. Şunu bilsem. Olya, hawa. Şunu bilýän näme? Hiç görürüm yok. Men Leyla aşağıdır diýip dinlemeýän adama men diýenim men. Ay. Han bolany. Canım, barım, mertebem, Vah! dinim, kadar. imanım menin, yeketağım, yalnıydım, Türkmenistanım menin. Sağ ol. Govatım ne ya bu? Berekallah. Ne işte o da minat bezek. Halip bana aydın aydanık için. Bolyam, işte o da minat bezek. Bolly, şeylere. Teredin dostlar şu oyunu sponsorluk eden, himayetkarlık eden Şimga Suna Soslar kampanyası. Yani şu arada azıcık aydıp verecek şeylere. Sağ olun, canlı sağ olsun. Sağ olun. İstlenlik zat belli bir derece popülyarny bolondan soň şoň analygyny çykaryp başlaýarlar ýa-da podjelkasyny öndürüp başlaýarlar. Podjelka diýilende iki taraplaýynam ziyan dostlar. Birinjisi adamlara hili pes satlar satýarlar. İkincisi hem original kampaniýanyň reputasiýasyny gaçyrýarlar. Menden ýekeje dada haýyş etdiler. Şimga Suna Soslar öndürýän kampaniýa podjelka bilen originalyň tapawudynyň badygyny. Köp adamlar podjelkasyny alyp şo Şimgaň originaly öýtýärler diýe. Şon tanan dostlar ýa-da analagy diýip düýbünden başga firmanyň şoň adyndan satýarlar. Hiç bir magazyna barıp şundan alyňam diýmellämen ýa artykmaç reklama etmelle, diňe şunu aýdyp berin diýdiler. Hiç kime de ziyan ýetirer öýdemok. Kändür tapawdy original bilen podjelkaň ýöne ýekejesiniň birini şu belli diňe originalla bolýanlar. Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. Assalamu alaykum media tomoşaçylar. Mehman adamlar ne güllep bulaşýan ýurdumyzda täze bir toýlaryň gadamyna basyp, ne buna täze bir durmuş ýoluna gadam atýan ýaşamyzyň wagt toýuny şaýady bol. Ene biziň meşhur ýokurhyly emzamlaryny agdalaşdyrylan Ardu video studiýasynyň çeper ýolaşdy Ardu adyna bir kisiräjik sora bolmaz. Ardu ilk bilen ismi Ardu diýip. Neçeýärek sora? Bergili bolsaňmy, algyly bolsaňmy? Bergili bolsaňmy, algyly. Aýatam mena ikisinem halam. Evet. Bir yamanatlı olanından Lucy bermeyen yamanatlı olanın oldu. O wagt ýaşyň gadyryny berben bilen akla diýär. Bilmänler Lucy şeýle dawaly. İkisinem halam. Berseň beter dawa bolýar, bermeden normal. Awa eýtemme. Dawala. İnşallah. Sonra ýana bolmasyn, sonra berip durur. Ömrüňiz
Mehriban adamlar gedi tomoşaçylar ne bu gazaýyp dawramyzda biziň meşhur diýjeýimiz watandaşyň kalbyny aýratyn bir onun almaşyny türkmen toýlamada öz goşandyny goşýar. Meşhur DJ Rowşanyň adyna bir kisiraji sorak bermekçi Rowşan ilkiler üstüne gardy bolýar. Abra gadan taňa bir şeýler sorak. Durmuşda sallak bolsaň bolmy ýa-da öýlenseň bolmy? Pikiriň boýunça. Häzirki wagtda men sallak men üçin şu wagt ýagdaýym gowy. Beýlek soraň jogam öýlende sonra jogam berer. Häzir öýlenmek diýen dostlardan da artyndan. Ýok, dostum görmäň dilmetini. Berekelle sana sağ bolsun. Ýöne bilýändiňler, bilip öýlenýänlerden. Golaýla ýa-da ha. Az galy. Netip Allah sen bak toýňa barman netip etsin sana sağ bolsun.